Selamlar kuşlayıcılar. Şükürünüzü bizim kanalımıza yazılma unutmayın diyesim geliyor. Ve bugün sizin bilen Koşa Açma adlı sapağımızın ikinci bölümünü geçmekçi. Ve kimde kim birinci bölüm görmedik bolsa, o yerden bir neçe oğudan o misalları, paylaşaları ve oyunları görkezdim. Onların görün. Ve ikinci bölüm paylaşadan başlamakçı. Paylaşa İksan Dünya Belirtisi Anskiy bilen Aleksey Shirvin arasında 2015 yılı Reykjavik'te Toparlayın Avrupa Çempionatına oynanan emeli. Şahada giri Ruhiye Çöçya. Aleksey Shirv şede perdi badar kaçmalı. Oyun denirek yönü gödük yanlışlık koyuyor ya ruhta Çöçya. Bu karışılmadık ruh davranışından da şerif oturanı oynarlar var ya. Tabi dövüşteki ruh koşa asmada düştü. Hem horizontal boyunca hem vertikal boyunca. Yani dövürdeki o yiyüzdeki ruh alıp bulunak tabi aklarda ağırlık göçünme. Ruhların da tekrar kuşlar yerler. Piletteki perdeniye çalıya aklar bir ruh artık mı çıkarıyor. Ya da ruh davırdan son davranışın onu perdi ediyor. Bu ruh davranışından son ruh davranışı sözünden son şeriflerinin utanını oynalıyor. Şimdi koyun kenarı arasında Dünya Grand Prix yarışının Nikosiya'da 2025 yılı oynanan geldi. Akmallarda Çolaki'de oynuyor, Karımalar'da Anımızı çok oynuyor. Ve şu adayda göçme aklardan aklar pertin yevra aitmalı. Diyonu sonraki de o gödök yanlış koyuyor, perdefka uçup bu kararlar koşa açmalarını pırpıltıyorlar. Ruh baykinalında aklıtının boynalıya. Tabi şu halpın aksa perdi diye baykinal tam da ruhu diye. Tepulon İspanya 1968 yılı oynanan oyun Akmarda Toran Karada Kuipers ve Şiaday'da aklı ruh efru uçuyorlar. Şimdi perdeza dört göçünden son oyun denirek yönü karalar köp sadisteyarlar. Çok olup pilde dört kuş veriyorlar. Pilde ruh efru, pilde dört kuş. Şana asıra kaçıp olmak da perde efru yatırıyor. Pilye üçü de karalan niyetlen göçümü perdeza verşeken. Şimdi pil koşasmalı düştü. İki diagonal boyunca yönü katı hasaplamalı koşasmalı geçecek bolsoň karalar şuwasy ýartan çykarypdyr aklar da dörtte kara pili ýok eden ýaperdiler urup. Indi ak pil açmada da şoň üçin piýadalyň perdeni arta pillerini arasynda perdeni arýada aklar bir pil artyk masgalanýar. Indiki koýny men birinji ösünden gorkasym gelýär. Birinji oyun Sigornyň ýadyryna başlan ýaşda 1974-nji ýylda Soçyda oynanan oyun Akmalada Awstriýa robot oyuna Garamalada Çeherýansa o Garland Goranşy oýnanypdyr. Gyýtgas goýun karalar gödök ýalňyz goýar bir piýada çok bolup ýani şu karalar şaşdyky usta şuna gerek karalarda awaş geçmem mümkin. Hatta altı mümkün. Yukarılar sağ sekretler davası perdavas. Atı üçü inni şu adada atiyedovka çayman karlar rolün piyada çok bolup hasapla variant hasaplarını yanlış koyuyor karlar. Hatta ben şarttırır.
akıramalı pillen piyadandı. Bir piyada uttu karalar, utmasın uttu bir piyadan yönü perde göçünden piline de koruyacağını. Pil koş açmalı düştü. Avras'taki bu Yevro Avas o degen arar oyuncu. Karar perdende yaşartır perde sürküştü de bu Yevros. Bolmanly piyada vurarayın bir malı derek de bunu olum bolanak. Afratlı Yevros oraya Jekdäpilden açsın, jekdäpil açıp pera toplayalar. Bu üçünden karar oturun boyunca bir bari 14 göçüm täbi perdi çek otup perden ataldım. Perdi de düşýärdi. Kara perdi açmalı düşýär. Indi koyun 2008 ýylda Dubai Open ýarışda birinji tapgyrda oynanan akmalarda Azerbaycan Rasmetr Kadir Hüseyin oynayan garada Nasarajan 7-6 Fransız gowrunçy 2 malum öz mallaryny ýöre däýerler. Ýöne şeýle garar ýalňyş sepil de ýedi geçýär. Şoň üçin bir ýalňyş gowrunçynyň mallary dogry ýaýratyp bilmän geçýär de o Kustebiyotörün ensiklopediyası şuosun tekleýär. Salty ölçmeli, pilde ölçüp pil alty. Deňrä oyun ýa akmal radaryan, garada Ramanishin, Gastings 1976-njy oynanan oyun. Ýöne garalar pilde ýetişler, pilde ölç. Indi iki tarapdan mallar näme diýär? Ýöne garalarda şo bir ýalňyş goýulan zor kynçylyklar ýapdy, da mal ýaratmakda. Şeýle Kadir Hüseyin pilsebe şoşdy hemen bir duzak kurýar. O kararın o düşünäkini in gowasyn bäder ekrovka diýip berýär kompýuterini onun tomaklarda meselem artyk masy görüp dursa bolar ýeketek açyklygyny daliniýany kontrol edýärler. Oyunny pilsebäsden hoň karary perdi boýady geçýär. Bu ýene Kadir Hüseyin şuna saýarlan urusy pilal turýar. Inni o pilal bolana per çarşylar soňda seklen ýatraýa aklar. Kararlar perdini aýda açarlar. Inni pil baýar. Inni pil alsan bilen onu perdi baýasar kuşberýär. Karaşar ekrokosy aljak. Üstüne bir piyada da ýok. Karar perdi boýadyr, orapdyr pili, inni ýene razap göçün perdiýe döktüne. Inni tapamyzyň adyna kawat gelýärle, kara pil saltydy, goşasmada düşdi. Oyun 1970-nji ýylda Hatçy bilen oynanan oyun Petrofagda, Merkowitz garada karar son kösün ruhda urgatýarlar. Göräme akrony tulşaly Ferdinand'dan F1 pil alyp karar kösünde ýatyrjak. Ýöne aklarda şoýar göçüm bar. Ruhda 4 göçe o karar ruh indi goşasmada düşdi. Indi Perdini alyp barmak soňky titrden ýatyran aklar. Egerde perdini alsaňam, o ruh alsaňam, onu karalar tersi vardı. Bulan 1981-nji oynanan oyun Pidori Sağda Çernovus karada, bu şeýle da aklar ören güýçlü göçünme çýarar ruhta ýedi. Perdini alyp barmak pilden de ýaşyr goşor bolýar, çağasta aklar ruh alýada bir pil artykma çykýar. Karar şoň üçin pilden artdylar. Ahir perdiye dörtköçe yine geçen misallarda bolşaly daýaşda kara pil goşasmada düşdi. Bu karar turun boyuna tartaby ahir ruhy ýetgüç bir ruhy pida etdiler. Ýöne ruhy derki ýerine hem pil hem ruh alýarlarda bir mal artykma saglaýar. Bir etüt 1873-nji ýylda Klinko Gorwitz tarapyndan düzülen etüt ak perde açmazdadyr.
ýaltak ruh açmazlapdyr. Şoň üçin ahyrly konsalsiýa ýöne ýen açmazladyr. Ikinji ruh açmazlady perdeni. Näme geçmeli? Ahyrlarda şu üçin bar. Bar toç kuşt berýärler. Gerek öýe getirýärler da şany piýada pitaty bilen. Indi ýyla açyp bilen akarlar şany piýada ruh hasda köç ahyrly tutýar. Alan tamam, ine gerek getirdik sany, indi ruh hasar tutýardy. Ahyrlar ruhu goşasmaly düşürýärler. Perdeni alyp bolana ruhan tamam, garalyň perdi diýär. Bluetooth Aleksey Troits tarapyndan öňetip 1930-njy ýylda ahyrlar başlaýar rotýarlar. Ahyrlar perde farkly berýärler. Garda ýeke tak sowap. Indi perde fäs kurt ýene ýeke tak sowap bilýäs kurt. Garada ýerinde ýeke tak sowap giden şu ýagdaýda garar aşykly açyp bilen ahyrlar pillenda 4-den kurt berip utaýarlar. Essekler açandan pilsas ýene ýeke tak göçmarlarda saniye tekrar barıp barmak da bir ölçümde ahır yatırıyorlar. Şoň üçin pil darty ölçýärler. Ahyryn perdeye ben şoçya. Yine kara pil boşaçmaly düşdi. 2 diagonal boýunça karar saňa açýarlar. Pil darty perde teki perdede skurt saňaç teki pilye ber. Pil efalty. Indi etçüdün başynda pili goşasmaly düşürdik. Indi şu efalta piýada goşasmaly düşýär. Ahyrlar perde joga sarýardy. Diň salanýarlar. Hazırlyk sözleri bizim kanalymda ýazmagy unutmaň diýip ýene ýatladysyn. Sapak sözde gowy täsir alýandyr diýip umyt edýärdim. Bu sapaklary durşançak hoş sag bolun.